Salam, hormatly yurtdaşlar. Ine bugün geçen hepten cemlemekçi siz bilen, şoň üçin bolup geçen wakalary geçen saparky eden söhbetdeşligimizden dowam etsek has dogry boljak. Şoň üçin ine aýdypdym da daşary döwletler Ukraina elden gelen kömegini etjek dörli tarapdan. Şoňa şuwutnama ýene de bir şuwutnama peýda bolup ol hem şol Ramstein ýa-ni maslahatyna gatnaşýan döwletler bar. Olar bir topar döwlet, 50 goly döwlet. Şolaryň ýa-ni geçen 2023-nji ýylda eden kömegi ýa-ni Ukraina halkyna, döwletine, hökümetine, ýa-harbalaryna eden kömeginiň umumy muktary 95 milyard dolar diýip aýdylýar. Ol hem şol döwletleriň umumlykda alanda ýa-ni 0,1%-ler 1%-iň 5-den meri ýagny 0,20 göterimde ene emele gelýän summa ýa-ni şu san bolup durýar. Ene şol summany 0,5% ýokary göterilse, ýagny 0,25-e getirilse, diýmek Ukraina bir ýa-ni 100 milyard 125 milyard dolar pul boljak. 95-iň üstüne ýene de 30 milyard menýär. Şol pul Ukraina bütün bir ýyl üçin ýurdun içini daşyny dolandyrmak üçin, harby harajatlar üçin, ilaty milleti saklamak üçin aýlyk günlük başy ýa-ni ýara hemmejigine şol pul ýeterli. Eger de şol Ramstein ýa-ni maslahatyna gatnaşýan döwletleriň her biri 0,1%-iň 4-den birini berellerine WPP-siniň diýerde ýa-ni WPP diýmek näme? Ýa-ni внутренний валовый продукт ýa-da türkmençe geçersek içerki umumy önüm ýa-da önümçilik. İçeride önürli ähli umumy önüm bar. Dörli produktar şolar bilelikde alandaky önümiň muktary. Şol muktardan 1%-den däl, şol 1%-iň 4-den biri geçirilenine de demek Ukraina üçün 125 milyard dolar boljak. Şolum artykmyzy bilen yeterlik. Demek biz diýede ýa-ni Ýewropa döwletleri aýdy, biz hökmen Amerikan iki partiýasynyň arasyna uruşa dawa ýa kongresyna ýa senatyna göz dikip oturmaly özümiz edip bilýär. Şol ugurdan hereket edýän ýa-ni soňky döwletler diýip aýdyna SSR'de bolan respublikalar ozal Ýewropa däldi. Ya Ýewropa Birleşigine däldi. Soňky 30 ýylda şo Ýewropa Birleşigine giren döwletler Estoniya, Litwa, Latviýa şolar 0,25'den şolar öz ýa-ni ýyllyk ýa-ni önüminiň 1%-ini eýen beri otýlar. Litwa aýdy, ýemedi şu ýyl 1% üstüne ýene de 4. Diýme 1,5%-de 0,4, 1,5%-de goly öz içerki önümiň girdejisini ýene Ukraina kömege berjek. Eger şol hemme döwletler 1% berýär diýip aýdamyzda ol eýem 460 milyard dolar bolýar. Görün bakın o nähil summalar boljak. Diýmek Ukraina Ors bilen uruşanyna ýa Orsçuň üstüne eden çalışanyna ýa basyp aljylykly uruşanyna ýekedäl bütün dünýä kömek etjek. Şol pullaryň hasabyna da islenlik tehnika, harby tehnika goşun ýa-ni eskerlere gerek bolan ähli enzamlar öpçün ediljek. Şol sanyny Welka Britaniýanyň premier minister Sunak ýa-ni Kiýewe barıp gaýtdy we şo taýda Ukrainalara 1000 kilometre atyan raketalary berjekligini elan etdi. Birdäl, ikidäl, yüzlerçe raketa. Diýmek, şol Kiýewden atyljak raketalar göni barıp Moskwany urup belýär. Diýmek, Moskwaň hem öwrüsi daralýar gün geçdigiçe. Indi olar Orsiýet tarapy dünýä howp salyp dur, aý biz ony ertiýine atom ýaragyny partladar, oň üstüne sürünär, NATO bilen uruşjak, näme etjek diýip ol ýa-ni Dmitri Medvedev diýip ol 4 ýyl Putin üçin kursa saklanmar, kursyny gyzdyryp saklar. Ene şol haýbat atýar açylan wagty içgiden.
Yani Orsiýadyň haýbatynyň gorkýan adam ya döwlet ýok. Etjek bolsa etsin, şol öz haýbatyny ýerine ýetirsin, ýa-da olar dolu boşatmaly bar Ukrainanyň territoriýasyny. Boşadandan soňra belki 3 nesil, 4 nesil bular reparasiýa, ýagny öwedin dolarmaly bar Ukraina ýetiren ýanlarynyň. Şu öwedin dolmak üçin Orsiýadyň 300 milliard dolar saklanyp alnyp galynjagy we soňra Ukraina beriljegi aýdyldy. Şu günler soňra haçan Ukraina azat bolan öz territoriýasyny alan. Ina şu onun keden maslahat beren maglumatymyň dowamy üstünde olmak bolan maglumatlar şulardan ibaret. Enne şol soňky çykyşymdan soň berilen soraglar bar, şol ikisine men size jogap bereýin. Olaryň biri ýene de köne tanşym MM atly biziň ýyldaşymyz sorag beripdir. Ene şol 2014-nji ýylyň 2-nji maýyny başlap Adesan çetirne bir jaýyň içinde bir 3-4 jaýyň içinde ýerleşen ýanky bir demonstrantlar bar. Şular ýakylyp öldürildi. Ýangyn döredi 50 adam şu taýda wepat boldy. Ol hakykatdan bolanda. Inni şu taýda kim günäkar diýilen mesele bardy. Şunu şol Ukrainadaky halk meýletin ýakdymy? Ya şuna sebep barmy diýilen sorag bardy. Biz ilk bilen şu meselen dören ýagdaýyna seretmeli. Soňra şol yanan adamlaryň ykbalyna biz baha bermeli. Elbetde 50 adamyň şol ýangyna ölmegi hiç kim ona kömek etmän, polisiýa bar goşulmalygy aýratyn bellep geçmeli. Ýani şol sebäbi nerede ýatyr? Ine sorag bardy. Näme? Birden hiç kim gelip öz keypine 50 adam jaýaga bap ýakynlar. Men şu mesele bilen gyzyklanıp türlü ýanky habar feriştelerinin maglumatlar bar, okan zatlar bar. Indi deňeşlerim emmele gelýärdi. Nämeden beýle bolupdyr? Ýadyňyzda bolsa şol Donetsk bilen Lugansk'yň Orsla gelip basyp alanyny Ors faktoryny ullanýar. Ene şu şäherlerde ýaşaýan, welaýatlarda ýaşaýan Rus halkynyň ýanky hak hukuky depelenýär ýa berja edilen ol bir şu bahanasy bilen olar içine ýanky Orsiýa tarapyndan harbiler salyp gozgalyp turdular. Olaň biri hana Igor Strelkov, şu mahal Orsiýadyň özü onu tutsaglykda saklap, sebäp bolany ol serkerdelikden geçip Putin'e karşı çıkıp oturan adam. Bolýa. Şol ssenariýini ýanky Krimde de ullandylar. Zeleny Çelaveski dip ýanky KGB eskerlerini yüzünü görkezmen ýaşyl harby eşikde borçlarda durdu, o grazdaniýat nämesin? Hiç adam edilmeýär. Yaralı goşunyň garşysynda. Ukrainanyň yaraly goşuny gara çekildi, o garşylyk görkezmedi, gany ökülmesini. Ine bulan hem flotynyň elinde gämilerini Orsiýa öz tarapyna we öz hasabyna geçirdi. Ine şeýdip Krym'a meýelediler. Şu Ors halkynyň barlygy üçin şu taýda. Orslar näme üçin bardy diýen soragym bardy. Krym'de näme işläp Sevastopolly şular ýaly. Şeými? Sebäp o taýda SSR'den galan Orsiýadyň harby deňiz goşuny bar. Olam gidip ýatan flotiliýa o taýda görüp 50 000 ýa 100 000 adam egni pagonly harby eşikli şu taýda gulluk edýär. Ondan daşgaryna ýene de bir topar karhana edaralar bar. Şu floty ýa-da deňiz flotyny ýa şu guruluşy üpçün edýän ýa şu guruluşa hyzmat edýän. Bularym ýene bir näçe 100 000 adam. Şular hemmejigi Orsiýadyň tarapdary bolupdy. Näme üçin Orsiýa Krym'y aldy? Ozal almady. 92-nji ýylyň bäri SSR darganyň bäri Alman gelip 14-nji ýyllarynda. Sebäp Ukraina hökümeti Orsiýa bilen şertnama baglaşdy. Her ýyl şu bazanyň Sevastopolda duran bazasy bar Orsiýadyň. Simferopol ýanky Sevastopol esasy bazasy. Ene şu taýda duran harby goşun üçin ýa şu territoriýany ullanýanlygy üçin şu deňiziň şu kenary şu bugtalar ullanýanlygy üçin her ýyl Orsiýada
yankı bular paş töleýär, ya pul töleýär diýdi. Ya şu arendasyny, kärennesini. Näçe? Men şumar ýalňyşmyň? Men pikir edýän 25 ya 28 milyon dolar her ýylda tölemeli Orsiýetden. Ine şonu hem Orsiýet özüne ýanky bir nähili baýdy. Kimçilik bölimi ya özüne urşular ýaly. Bir ýüzüne şarpyk diýip hasap etdi. Näme üçin o da men territoriýam Ors imperiýasyny degişli bolan toprak ya SSR'de duran topragy menini pul tölemelimi? O kime? Ukraynalara ya da olan dil bilen aýdyganda hakollar. Ýoksa hiç adam däl. O gidip batan dünýä baýlyklaryny milyard dollarlap eýellige tuturan Orsiýetin oligarklary bar. Oror üçin hersi şu haydi 1%'den tölenmedi 28'den 280 milyon dolar da yetiyor. Yani şonu hem tölemek istemediler de şular ya husuyda adamlar. Ene son neticesinde de 14. ýylda harby adamlar agdyklyk ediyor Krimde. Krimde kim ýaşaýar esasan harbylar, Orslar hem de ýanky Tatarlar. Yine de biraz böyle Ukrayna halkının sol oligarklar olaram sol taýda ýanky SSR zamanyndan galan daçalar var, köşkler var, şolar satyn alarlar. Haral pullu adamlar. O taýda garip halk ýok. Ene şeýdip geldiler, Tatarlar bassylar, kowdular, çykardylar diýip olur. Ýerde urdanmar Osman imperiýasynyň mer ýaşap otyrar Tatarlar o taýda. Sen ente Yekaterina II basyp almaka Krimni. Ene şunu 14. ýylda senne ýok, menne ýok, 2 günüň içinde Orsiýet öz hasabyna geçirdi. Innik şäher näme Garadeňizde durup. Ona mene ýankaýşymlar Odessa. Odessada da Orslar şol taýda Rus faktoryny ullanjak bolurlar da. Ine şu taýda Orslar bar, ine şulary ine Ukraynalar filanak, hormatlanak ya askerenak diýen manyda. Şo manyda bular men elimde bar bolan maglumatlara ya edilen görünümlere berilen maglumatlara göre Orsiýetin hakyna tutan adamlary şol barıp meýdanyny Odessanyň bir çetini şäheriň içinde de bir çetragyny ýanky palatka gurup şo taýda protest geçirýärler. Ay ine biz razy däl, Donbassy aldylar, näme etdiler? O Odessada Orsun kowalmaly ýa bize Ors dili gerekdi. Yani 50 adam olur. Ya 70 adam. Odessa'da näçe milyon adam ýaşaýar. Emem kardeşim ya yurttaşım. Bir seredin. Şu milyon adamların içinde yüze golay adam bar şu palatkada ýaşapdy. Indi men işlemeli dälmi? Çağılam eklemellermi? Onu näçe ol adamlar palatkada ýatyr? Çağı eklemeli bolsa. Demek olara kimdir bir pul töleýäsiz şutaýdy ýatyn garşylyk görkezip. Bizim elden gelen ne dersi. Sonra bir Ukrayna tarapynyň adamlary gelip bular dawa götürlüm şutaýdan hiç miting ýok, bolmagam gerekde Odessa Ukraynanky dip ene şutaýda şu gysyş edýärler. Onuň bulara komanda berilýär şutaýda oturup palatkada. Hani barında şu jaýa girin. Bilen bir 3-4 kaç etaj jaý. Ene ýanky protest oturan adamlar ve näçe bolar. Bular şo jaýa girýärler. Ine şo jaýlaryň içinde ine bilemek nämeden başlandy, daşyndan başlandy, içinden başlandy, ýangyn nöre. Daşyny akylarym bular ýangyn çüýşeli ýemän oklaýarlar. O pistolet atarlar var şo tarapy, ona aýtmak gerek. O ýön aňyrkylar garşy şo taýdan palatkalaryny alyp öýüne gaýtma, şo jaýa girip garşylyk görkezip başlaýar da apyşgadan gyýyp. Bular gyýyr diýelmädirdi. Şun şeydiň diýip. Onu näme bilsin öljegini. Ene bular hem şo taýda ýanky tutmuşyk bolany suw seňirikden agyýar. Ola bir zat diýip, bular 2 zat diýip, aňyrkylar 4 zat diýip, bular 6 zat diýip. Onuň bir ýerden ok partlaýar, ýanky pistoletden bärdäkiler atýar, ýokardakylar atýar. Bir ýerden ok çykýar, çüýşoklanýar, eller benzili. Ene şo taýda ene ýangyn nörap 50 adam ene ýanky biziň emem atly yurtdaşymyň aýdysy ýa tragediýa boldy. Indi mani 14. ýylda bolan waka. Şumal ene 24. ýyla girdik. 10 ýyl geçdi. Şu 10 ýylyň dowamında ne Ors tarapy
şunu özüne belirleyen günahını tasdikledi ya ikrar etti ya da Ukrayna tarafı. Hiç kim icraat etmedi. Şol 50 adam var, şol tayda vefat var. Şolun kanunu sonra hiç kim Avrupa hududuna da yüz tutan adam yok. Men gen alrıyan şu soru, eğer bar bolsa, men şağam şol otda yanan bolsa, nüzel men oturur, men Avrupa'da Amerikan ağırçetini çıkarma, arz etmek için. Yani näme şunu? Şu zatlar sessiz düýünsiz galdyrly. Sebäp şu döwür maglumat çykyp başlady, şol adamlar hakyna tutulur. Hakyna tutulan adamlar her bir döwletde var. Hana şu mal urşup berler, orsun hakyny tutan adamlar türmelerden çıkarılı hakyna tutulup ya garajdan ilatdan hakyna tutulup bilsäňe her aýda 50 000 ya 100 000 rubl berýär bar gitdi Ukraynalar öldürdi. Gidip dur adamlar. Näme üçin o taýda 50 adam ya 100 adam garşy durmalar, siz şu palatkada ýaşaň, sizin her günüňizde $100 ya $200 tölenýär. Şu pula aşyk bolup baran adamlar o taýda patriot ýok. Bolýa emmem. Sen sonra goýupsyň, men bildigimden jogap berdim. Wagt geler, häzir uruş guturar, sonra bu zatlaryň üstüňden açylmaly bolar. Dura o taryhda gara termil bolup. Gitjek ýeri ýok. Ýöne şu kugunyň meselesi däl şol. Bar zat, hana Luganskiýny, Donetskiýny, Krimi, şu ors faktor bar diýip basyp aldylar. Adesana mene şu 50 adam öllü yanlı biz şu aralmaşlar ýok etmeli diýip üstüne çözjekdiler. Olam bolmady. Sebäp Adesan halky gollanak. Ol 50 adam üstlerini köçeden tapıp bolýar. 50 adam ya 100 adam. Aýlyksyz, güllüksiz, işsiz ya pulokayl. Hana gurşup berler, Orsiýetden gidip Ukrainada adam öldürýärler pul üçin. Näme üçin ol pul üçin palatkada ýaşamalylar? Näçe gurlar? Soňra bar hana şu jaýa giýerinde jaýyň içinden provokatorlar bäri karşı ok atýar, bular oň üstüne atýar, bular aňyrdan bäri ýangyrly çüýşan oklaýar, bular oň üstüne oklaýar. Şey diýär, men 50 adam ýani ya ölýär ya wepat bolýar. O tragediýany men ortadan aýyrmak, ýöne oň günakarlaryň haçan ýurt parahat bolanyny arkaýlykda çykarmaly. Giňişde sana şeýle jogap berdim ýurtdaşym. Ikinji soru aýdypdyr, ýurtdaşymy sorapdyr, näme üçin Amerika we ýa-ni Angliýa Ýemeniň üstüne çalış etdi diýe. Ýakyn günlerde. Oň sebäbi anyk hana giýirin biziň kanallarymyza goýulgudyr. Ýigitler goýupdyrlar. Näme üçin çalış edilerini men gysgaça aýdyp geçen. Ana şol Ýemeniň gapdalynyň sowda gämeleri geçen. Aýdaly azyk ýemitlerini daşıya, ýalňyş daşıya, ýene bir zat daşıya. Gara şu Orsiýada garşy bolan döwletden üstüne şular hüjüm edýärler. Hüjüm edýärlerim ady geňrek bolup görünür, türkmençe aýtsa husytlar bolýar. Husyt sözi men ýaşagyň kam ýaşlardan gulagymda galan şu bir gyskança adyma husyt diýerler. Bilemek ol milletmi ýa ady şolmy ýa daklanatmy, lakamy. Ýöne şolar şu parahat baryan gämeleň üstüne hüjüm edip ýa şolar dronlar bilen urup otlap başladylar. Indi şol hüjüm gurnalary var. Yani husytlaryň garşysyna orada Amerika bilen Angliýada ele. O taýda Saudy Arabistanyň var, Kuweyt'den var, ýene de var. Bir topar Arap döwletleri var oň içinde. Sebäp olaňam gämeler gatnapdy. Olaňam gämelerini ýa husytlar urupdy deňiziň içinde gark edip. Ondan bir sowda gatnaşyklar bozulsa onun milletler, döwletler nädip ýaşamaly? Duýduruş berdiler. Siz şunu şeýseňiz, ene şolary al jeda beriljekdir diýip. Olaram biz sizin jedaňyzdan gorkamda diýdiler. Gorkmasalar men 6 şaýyny berdiler. Gerek bolsa ýene bererler. Ene men görýän zatlam şol ýurtdaşym. Ene şu iki mesele barada şolary aýdyp geçeýin diýdim. Ene şu taýda bir aýtjak bolýandan bir mutbaşa bana 3-4 günlükde gelip goşan haber var. Olam tutuşluğuna Mar welaýatyna degişli. Gelin şu barada görüň edelim. Birinci şu taýda aýdylmaly 31 dekabrda Mar welaýatynyň wekili wadyr etrabynyň ýanky aýsy bolýardy. Gökçe owasynyň Jumadurda Atajanow
adynak uçastagyna ýa-da şol uçastak başga çyragym etip atlandyrýan ekeli. Nassatanow diýämi ýa Naslow diýämi garaşo taýdaky adamny nas satmak bilen meşgullanýan ekellerdi. Ine şol owada ýani 31-nji dekabrda mundan 2 hepde ozun bular täzeýil aşamda şol owan adamlary, guruply adamlar ozanlar söwda edip bererler. Her ýyl şol owan ortasyna raket atýan ekellerdi, ýani asmany täzeýil geldi dip. Şöýlem şonu diýerler, ol polis geldi owanky. Olar aýtdy, "Näme biz her ýerde de otur, şöýlem ýarym saat atyp biz öýlemizde dargyjak diýse, ýok, bolanak" diýer. Soňra bular ýanky çağırýarlar, özlerini ýene-de kömekçi wekil bardyr, protokol polisi. Bular gelýär, ýanky owan adamlarla şo taýda ýakalaşýarlar. Garpyşyk bolýar polisler bilen ýerli adamlaryň arasynda. Şoň bir näçesini tutup äkidýärler. Gecenin ýanky polisiýa saklap, ertesi günden öýberilip de tutup alnyk galan ýok, häzirlikçe ýöne soň şol adamlaryň ýanky izarlanmagy gaty mümkin ýa jenaýat jogapkarçylygyna çekilmegi mümkin ýok edilýär. Ene bir 31-nji dekabrda ýanky şol owada bolup geçen waka. Ýene de aýdylýanda şol Mary welaýatynyň soňky hepdelen içinde, güllerde de soňky hepdelen içinde bir ay 2 aýyň dowamynda ine gaty köp çağı we enel ýaş eneleriň keselçiligi bar. Adamlaryň gazgyny 37den ýokarda özüm böwrek ýa-da bokurduk bilen baglanşyk kesel. O keselin nämeden gelýän ýa nämeden çykýan, näme bilen baglanşykdygyny o taýdaky diplomyny satyn alan wraçlar hiç bilen bilenek, gynasagam şeýle gatykän adam helak bolýar. Çağılar, jenallar bilen gazgyndan gaçyryp bilenek, ýere-de düşüp bilen. Ýöne aýdylýanda esasy şol milletin pikir edýän zady şol tozan bilen baglanşykly, çağı bilen baglanşykly hem suwun pes derejede ki ýanky mikroplardan warat bolanlygy bilen şulatlary baglanşdyrýarlardan hiç bolmany biraz medisina bilimi bolan adamlar. Ýöne keselhanalar dolupdy, ölýänligiň sany gatykän diýerler da çağılaryň jenallygy. Esasan ýaş gelirler. Vitamin ýetmezçiligi hem howada şu mahal durşuny ýanky tozan bolupdy, bir günler bir hepdede näçe aýlap dowam edip duran ýagdaý. Ýöne oň şäheretini görjek bolan hökümetem ýok, ýerli ýolbaşçylarym ýok. Oňa häzir ýylynyň dolap gelir. Indi ýene näme bar? Ýene de şol Marydan aýdylan ýemelere görä 2014-nji 15-nji ýyllarda ýan Gurban Ulyň döwründe ýanky gelip şu Mary welaýatynaky gurply biznesmenler bar ýa işe gura adamlar. Şolaryň her birine salgyt salýarlar. $500,000 ýa-da $500,000 siz Gurban Ulyň fonduny ýa hökümetiň adyna geçirmeli. Şonu etseňiz siz ýaşarsyňyz, bolmasa da sizin 3 ýyl pesenden türme möhrediniz bar diýip. Berellere beripdir, bermediklerim türmede oturup ya pulun tölep kaçık giderler var şu manda. Dürlü devletlerde şu tane Türkiye'de yaşap veren Türkmen biznesmenler katıken. Enne şondan son başlam 14-nji 15-nji ýylda şu biznesmenleri ýanky üstüne çöküp başlarlarından sonra şu taýda fondlar edýärler. Täze aýdyp firma. Döredilen ýeri ýene de Mary welaýaty. Şu taýda şol täze aý firmasy şu dondurma diýse marojny, süt önümleri, et önümleri, kalbasamy, gara şokolat adyna zadyn çykarýan eken. Sonra şol firmanyň filiallary ýa bölümleri bütün Türkmenistany ýaýrýar. Indi şol firmalaryň agzalary ýanky Türkmenistanyna oba aýlan ilatdan şol diýirmaldan satyn alýarlar ýa haram ölen bolsa, gömülen bolsa şonu çykardyp şo degişlerek pul töläp
haram ölen mallarım alıp gidiyorlar diye de sonra şayetler var. Ölen malı şol gazdırıp çıkarıp alıp gidiyorlar diye de maşina yükler. Ene şolun yasan önümlerini yer yerler, ağza salır yerler. Hiç ne tağım var ne tasir, ne mung dondurmasına ne etine. O ne? Mümkün oluyor böyle firmanın işlemegini ve bütün Türkmenistan'a yayramagını. Kurban kulüben yegerlerin ahli biznesin üstüne çöküp oturan devri mümkün mü şu zatlar? Elbette yok. Ondan şu tayda şunun üstüne gelip başta mardakıları basış edecek bolup dururlar. Yani yegerler gelip onu aytıp dururlar. Marlı yigitleri. Biz bunu EYS'ana Moskva'da tebar gitti şola bilen görleşti aytıp dururlar. Olonun Moskva'da oturarlara gücü yetene. Moskva'da kim olup birer? Yine bulan Gurbanoğlu bilen onun oğlunun Putin kakaları ya da Putin'in degişli adamlar. Ben o zaman bir näçe çıkışımda aydypdym. Şolar ýaly Türkmenistan'ın yani siyasi uğrunun, iktisadi uğrunun gözegçisi Valentina yani Matviyenko dip. Ol ýa-da Sovet Federasiýanyň senatyň başlygy orsiýetdi. Oňam ogly bar. Ýalňyşmysam ady Igor bolmaly. Matviyenko. Olam şo biznes strukturyny bir toporun döreden orsiýetdi. Şol firmalaryň biri ene şu ýanky Türkmenay bolmaly. Şoň başgaça bolany onu hiç kim ya täze ay firmasy täze ay ene şol firmany Türkmenistany ýöretmek mümkin däl. On öňürýän öňüm ağza asla ağza alır ýaly. Şeýdip milletin köküne, saglygyna palta urulýar. Şoň üçin çağalyň ölümi, zenalyň ölümi, erkek kişileň 50 ýetmän ölýär. Ýa-ni ölüminiň sebäplerinden biri ene şu bütün Türkmenistany gurşap alan şu täze ay firmasynyň ene bir içi mikropdan doly zäherli önümleri. Demek şu taýda Türkmen halkynyň tutuşlaryň gyrgynçylygy buyurulanyň ýene bir subutnamasy ýa-da çykdy. Şu taýda ýene bir gezek Rus imperializminiň Türkmenistanyň elini çekmediginiň ýene bir aýdyň subutnamasy boldy. Eger şol Türkmenay firmasy Türkmenistanyňky bolsa, hani oňa subutnama menejerleri bar. Yerine yetiriciler, o yerine türme satçılar ýaly eller taýakly. Emma şuna men prezident şu firma ya şu firmanın baştan ayak döreden men EYS'men jogapkarym men dip aýdy bilen Türkmen ýok. Ine size dälilen dogry habar yurttaşlar. Şunu bilip goýun bilen mene maradan gelen habaryň biri. Ine näme şol täze ay firmasy bütün Türkmenistana var. Ine soňam näme Aktan dip firma döretdiler. Onun aňarsyna Viktor Khramovdur. Viktor Khramov'un işini ýöreden Akbabak nebitdagly. Öz-özünden bolýan zat ýok bu taýda. Bilen hemmesiniň aňarsyna Orsiýadyň razylygy bilen döredilen firmalardyr. Şo bolmasa Gurban Gulyňam oglunyňam ýa-ni egelleňem edi bilýän işi ýok. Ýöne bular ýa-ni nanuzynyň petir diýilýär. Şo bir döwüm şol halkyň elinäkin, agzynäkin, polislen, prokurorlar, sudiýalaryň üstü bilen kakyp almasa, ýerasy baýlyklardan şolar belan sapam ýok başlanmak. Ine şeýle. Inni ýene de bir waka men şunu sabırlyk bilen garaşyp oturdum. Ýoksam indi şu ýakşanma güni men juma güni çykyş etjekdim aýyň 12-sine. O aýyň 10-njy ýanwar Türkmenistanyň matam güni, hatyra güni. Sebäp 1881-nji ýylda Göktepe galasynyň Rus ýa-ni basybarjylar tarapyndan ine basylyp alynan ganly sakaýa ganly waka güni. Ýöne men sabırlyk bilen garaşdym. Göreli belki şu ýyl ulan boğnusar hökümetdäkileň ya ine Türkmenistan territoriýasyny näçe sany etrap bar? 60 min. Şu 60 etrapda näçe sany mescit bar?
şol her mescitte näçe sany kellesi, selleli ýanky bidi edip namaz okap oturan bar. Men sopu diýdim, men imam diýdi, men plan diýdi, pıskan diýdi. Hawa ine şolar belki ýatla ýerde şuň kur, matam gün, ýaz gün, gökde pagalasynyň synan gününi şo taýda wepat bolan 40.000 sany türkmen gerçeginiň we zenanyň ine şehit bolan gününi diýip bir cuma namazy durulýan güne 5-nji gün. Men ýöretip gabat geldi, şu hepde, şu ýyl. Hem 5-nji güne cuma gününe gabat geldi, namaz okup şu tak milletiň işen ýerine. Ýani şu taýda bir mollaň ağzyny ýeke gep çykmady. Gökde pagalasyň pidalary bar idi. Şehitler bar idi. Türkmeniň gahrmanlary bar idi. Hey, siziň selläňize sıçaýyn bir topar haramzadalar. Ine bilen öz halkynyň taryhyny goýan hormaty. Onuň ornuny näme etdiler ýurtdaşlar? Bagyşlan, men içim ýanyp gülküm tutýasyny. Sol gün 5-nji gün, ýani 10-njy ýanwarda Maru şäherini, Maru welaýatynyň merkezi Maru şäherini Gurbangulu Hacı adly mescid açylýar. Terediňe ykbalyň oýlanyp. Bir döwür marlar Göktepe kömege gelmet diýip agzyny aşga tıklayan adamlar indi Maryda öz adyny mescid açdyryp şo ýerde Gurbangulu öz ömrüni jygyrlykda geçiren ejesini we ömrüni ýanky türmede aýarlyň türmesinde satçy bolup ötüren kakasyny aýyda okudýar. Ine şonuň häbesi hem kabulası diýmek şu kellesi, sellesi şok içinde ýygnanan sakkalsızlyk hemmejiniň inesi we atasy ornuna tutulýar. Ýurtdaşlar, güljekmi siz muňa ýaglajakmy? Mundan ýigrilmel ozalam bütün millet bolup ýanky niýasyň özüni oň ýanky bagyşlaň bolup jelep ejesini frontda ýanky meyletin planlaşan kakasyny çokunup oturdy bu millet. O zatlaryň niýatdan çykdy. Ine bugün kun ine bir iki sany ine alasam ataloglu pederlerini ne şutaýda ýatlama gününi, olam hatyra gününi toy sadakasyny merýäle mardy. Ine ölüň ölýän bolsaňyz Göktepeli bilen ýanky bir babar apyllar. Size aýdýan gyzalyk bolsa. Ana gözüňiziň alny edilip oturan oýun. Bir şehitleň üstünden, bulan sümkün depelep, bular ýal toy tutulýan bolsa, ne ýüzüňize şu ýoluň gapdalynyň şu galan deňinden geçip gidýän? Ya ýüzüňiz başga tarapa sowýaňyz? Men düşünüp bilemem. Bu bolýan zatlar akyla sygyjak zatmy? Heýde bir millet öz taryhyny bilmese, şoňa gowanmasa, gelejegi bormy? Ýok. Bolma, şoň üçin şoňky bolup duran zatlar göňörüp oturmalylar. Sebäp şol 32 ýyllap şol öz gahrmanlygyňyzy, unudurlygyňyzy ýerine size bilemek nereden gelýär? Ýokardan, asmandan, mirasyndan wepat bolan şehitleň gargyşymy size gujoklap garşylap otur. Çekin derdiňiz. Çekin derdiňiz. Men başga näme diýin? Ine bolýan zatlar. O taýda ýatlama günü bolmaly, hasarat günü. Türkmen halkynyň soňuna ýanky bulan. Soňuna eken günü diýin. Şondan soň türkmen we türkmenligini ýitirdi. Gökte pagalasynlar. Ene bugün kunap şo gününe şu matam hatyra gününe Maryda toýda bar edýärler. Näme diýmeli bu barada? Nädip bu zatlary düşünmeli? Nädip bu zatlar kabul etmeli? Hani özüňiziň oturumda pikirlem. Men diňe ýurdun içindäki adamlary ýüzlenip aýdýar. Ýurdun daşy bilen işim ýok. Ýatlanmady, ol ýurdun daşy bolup duruyor. Ýöne ýurdun içinde. Hani şu şehitleň hatyrasyny tutýan adama, Gazawa duruşunyň, Göktepe galasynyň, beýik watançylyk urşuny soňky hökümetiň ýok edenleri, Staliniň ýanky gulatdan çykararlar. Kim ýatlamaly bular? Siz etmeseňiz kim etmeli? Ene biziň millet bolşumyz şular ýaly. Sağ bolun dinleýän üçin
Hemmäňiziň öňüňize sağlyk.